Azerbaycanın häkimetleri adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Azeri aktivisti Leyla Yunusy saglyk ýagdaýynyň yaramazlygy sebäpli türmeden boşatdylar. Ol tutsaglykdan goý berilenden gysga wagtdan habarçylar bilen söhbetdeş boldy. Leyla Yunusyň adamsy Arif Yunus hem saglyk ýagdaýy sebäpli şu ýylyň noýabr aýynda türmeden boşadylypdy. Äreýalyň ikisi hem watany dönüklik etmek aýplamalary bilen ýüzey bolýar. Pakistanda transgenderlerin hukuklaryny gorayan topar ýurdun Peşawar şäherinde oturup protest geçirdi. Olar velayet ve federal hökümetden şeýle-de Birleşen Milletler Guramasyndan transgenderleri has köp kanuny goraglar bilen üpçün etmegi talap etdiler. Aktivistler ýurdun jemgyýetinde transgenderlerin statusynyň peslegini aýdyp, olaryň ýagdaýyny sosial we ykdysady taýdan aýlygynç diýip atlandyrdylar. Pakistanyň Karachi şäherinde ýurdun halkara howa ýollary kampaniýasynyň ýüzlerçe işgäri kampaniýany hususlaşdyrmak baradaky planlara garşy 2 saat dowam eden protest geçirdi. Protestçiler bu plany hökümetiň diktatorçylyk çäresi diýip atlandyryp, kampaniýanyň hususlaşdyrylmagy baradaky planlara garşy şygarlary gyýyrdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanış boldunuz.